Balkın vilayetiniň malaçylyk hojalyklaryna döwürlerden öwle okudalmak mösümine ýer gözünden taýýarlyk görülen. Bu meselede mösümiň öň ýanyna edilmeli işler, çözülmeli meseleler, ýöňde durýan möhüm wezipeler barda tejribeli mallarlar bilen maslahatlar geçirilip, onu edilmeli wezipeleri anyklanyp, öwre meýdanlaryň guýulygyň çeşme çaýdan häzirki ýagdaýy jik-mejik seljerilýär. O teýim meselesi çözülüp, mallaryň baş sanyny artdyrmaga düýpli esas düredildi. Mallarçylyk hojalyklaryna bar bolan haşarlarda, agyllarda abadlaýyş işleri geçirildi. Öwre meýdanlaryna mal bakýan çopanyň arasynda ýygy-ýygydan bolup, çopon çuluklaryny iş hemde durmuş şertler bilen içgin tanış bolup durulmagy, elki bilen çopon goşunynyň ýagdaýy o teýim üçinçiligini kadalaşdyrmaga mümkinçilik berdi. Vilayatyň mallarlary şuňlary ene döwürleri oty ýetip bolan öwre meýdanlarda bakmak işlerini utgaşykly alyp barýarlar. Jogapkärli mösümde alynan ýaş mallaryň ählisini ösdürmek we bermek gödüňde tutulýar. Munyň özi vilayatda ýakyn wagtlarda mallarçylyk pudugynyň belim sepetleri ýetmegine, ulardan alynýan önümlüğini möşürlerini hasam artdyrmaga oňaýyn täsirini ýetirer. Häzirki wagtda Balkyn vilayatynyň mallary sebtiň garawum sehrasynyň jümüşinde hemde köpeta gerçleriniň sünt hasar hemde Balkyn daglarynyň eteklerindäki iň bir amatly öwrlerde bakylýar. Döwürlerden hemde diýerlerden alynýan ýaş mallary hasap almak, şeýle belgilemek işleri utgaşykly alınıp barylýar. Mallaryň baş sany köpeldip, olardan alynýan önümleri ýygydarly artdyrmaga berýän taýsyz himayet golary üçin Balkyn vilayatynyň mallarlary gahrmany arkada hemde hormat prezident bilen alkyş aýdýarlar.